Salam, mehriban doganlar, iri ýaşlar. Kanalyma geleniňiz üçin minnetdarlyk bildirýärin. Mehriban ýaşlar, ýumurtgany şu görnüşde pişirip bilýäňizmi? Ýumurtgany şu görnüşde pişirmek üçin täzece, gymmat bahaly, düýbüne ýapyşdyrmaýan saç gerek diýen bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Ýumurtgany islendik, hatda köne taçda da şu görnüşde pişirip bolýar. Häzir men bilmeýänler üçin ýumurtgany şoň ýaly pişirilişini görkedeýin. Ilki bilen saja üsümlik ýagyny guýmaly we gyzdyrmaly. Ýöne ýakmaly, tebäbi ýanan ýag adam taglygyna diýanlydyr. Eger tejribeňiz az bolsa, ýagyň gyzanyny soğan bölejiginiň kömegi bilen bilip bilersiňiz. Saja ýagy guýanyňyzdan soňra soğan bölejigini atyň. Açanna ýag gyzanyna soğan bölejigi jyrdap başlar. Inni oduny söndüriň hemde sowaýança 5-10 minut goýun. Sowandan soňra ýumurtgalary şu görnüşde emay bilen taçyň içine ýerleşdiriň. Ondan sonra taçyň aşagyny ýakyň we pitçik otda pişirip başlaň. Taçy ýuwuşlyk bilen silkelep ýa-da çemçe bilen gyzgyn ýag goýup ýumurtkanyň üst tarapyny pişiriň. Halayan bolsaňyz birazajyk duşaga tepelemäni unutmaň. Ne mundan sonra öz isleňize bagly, ýagny ýumurtkanyň tartyny çeýrek iýmäni halayan bolsaňyz, onu tarty pişmekkä alyň. Halamaýan bolsaňyzam 1 minut artykmaç goýsaňyz, tartyn pişer. Ine mehriban ýaşlar, ýumurtkanyň pişirilişini gördüňiz. Ine aşak tarafam ýüzi ýaly, akça, ýanmandyr. Mehribanlar, halan mosaňyz laýyk goýmagy unutmaň. Siz nähili pişirýäňiz teswirlerde öz pikirlerinizi ýazyň. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun. Goý büýük biri bar, siziň her biriňizi öz penasyny aman taklasyn.